Dördünji jelese Peýji Takdiriýekiň jawabiýetinden mowzumyzda bolsa Müdiri muhteremi Medrese-i Hanefiýe Gümbediň zeň urmaklygy hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem musulman ogullam, gürrüňleri yzarlaýansyňyz. Habaryňyz bardyr ki, gynansak-da Peýji Bename Peýji Takdiriýek hormatly Molla Omar Kary musulman doganymyz şoňa müdir bolup özi märifi etdir öz içinde. O tarapdan onuň atasy hormatly Toýguljahun tagsyrlary Akgalada, Kelabatda hüjräň eýesi bolup, gynansakda ähli sünnet wel jemaatyň inçeme ulamalaryna we şolaň içinden-de ýakynlykda-da meň öz hakymda bir teleke-teleke agza almaly däl kepleri agza alyp-da, Küllen fezaýy mejazyda şuny ýaýradypdyrlar. Aýdan kepleri, guran töhmetleri bir agza alar ýalak zat däl. Nauzbilla, mubellige wahhaby diýmeklik, ýa folanyň efraty agydasyny gelip teblig etýär diýmekligi, ýa Hudaý saklasyn, şeýtanyň ýoluny alyp barýar, ondan başga ýol bilen ýollar däl diýmekligi, şuňa meňzeş bir gaty jami ähli-sünnet wel-jemaatda ençeme ulamalary we meniň ussatlamy we meniň şägirtlemi gaty gynandyrdy. Gerek boldy ki, şo Hudaýyň bendelerine jogap bermeklik. Hafiz saýyp, musulman doganlama şolaň öz bir aýdan gürrüňinden bir bölek goýup ber. شناخت شبکه های وهابی وصال حق وصال فارسی شبکه جهانی کلمه شناخت پیج های اینستاگرام که در ترکمن صحرا عقاید وهابیت را ترویج میکنند توحیدی خط تیره ترکمن حافظ یلمه پیج حق طلب این پیج های اینستاگرامی جز راه شیطان چیزی را دنبال نمی کنند. Ine kim şu eşden gürrüňleriňiz. Musulmanyň agzyna almaly kepde. Biz de mantagy Türkmensährada inçeme ulamalarymyz bilen yhtylafymyz ýok däl. Mesaili halal-haramyň hakynda, hak bilen batylyň hakynda, şirk-u küfr-u sünnet-u bidgatyň hakynda ençeme yhtylaflar bar. Ýöne her näçe yhtylaf bolsa-da, şu öz sufraň başynda-da biz dost-oglanlaryň arasynda-da şolaryň atlaryny biz tagsyrsuz tutamzak. Emma gynansak-da biziň mukabylymyzdaky duran ulamaň syrygynda, ulamaň labasynda gezip beren ençeme adamlar telekeden teleke lakaplary bize gurup, ýalandan-ýalandan töhmetler bilen biziň üstünden töňkelmesi bar. Hop indi Molla Omar Kary bilen dädeşi eden işi. Bu bölek gürrüňde şu gürrüň ýada habar etjek bolýan ki musulman doganlarymyza mende hiç bir musulmanyň adyny tutup hiç bir medresäň adyny tutup men bir oň at abraýyny kast edip beren adam de. Düýn hormatly Abdyljepbar ahun Niknihat tagtyrlary men Ýekehozda dost-ýaryň, ulamalaryň mulagatyna gidemde zeň urdy maňa. Kim sen men falany, hawa tagsyr gawy köküri soraşdyk, hal-awhal soraşdyk. Aýdyber işiň bolsa onda şeýle şeýle şo bir peýji bir zady şporym seň hakynda film goýan şekilli. Şo biziň mollamyzyňky däl ki sen şo biziň mollamyzmyka diýip aýtýarsyň diýdi. Men-de tagsyr diýdim, seň mollaň bolmasa diýdim. Ýagny molla ki meň mollam diýýär. Şo taýda-da Hepsi okypdyr. Täze-de mollaçylyk başlady diýýär. Mollalygy öz mollalygyny kabul etýär, ýöne şo peýj meň mollamyňky däl diýýär. Meň mollamyň eden işi däl diýýär. Men diýdim, iş aňsatjak onda diýdim. Men bilen diýdim, Omar Kary ikimiz bilelikde diýdim. Edafa deň melekge, seň ýanyňa baraýly. Omar Kary ant içsin şo tada, Keşi Hafez şu bejerilen filmi, şu goýulan zady men goýamak, men edemak diýsin, meň gürrüňim ýok diýdim. Tahyr mütäessifana maňa bolýar onda geliber diýibilmedi. Onda kim edipdir muny men diýdim. Siziň düşünişiňize görä kim edipdir onda muny diýdim. Onda biziň talebehaý gaýry huzurymyzyň eden işi bu diýe. Gaýry huzury bir talebelerimiz bar diýýär. Şola diýýär muny diýýär goýupdyrlar diýýär. Bu akla gelmeýän gürrüň. Men hem tagsyra diýdim, hormatly tagsyr diýdim. Şol pejiň içinde 12 müň neferden adam bar. Ne form bolýar diýdim. Meň pejimde bolasa, hem elfazdan bu däldir elbetde, kefim ýalan bolmasyn Allah Taalanyň ýanynda. Men ne form bolýar? Meň pejim bolasa 2000 nefer, täze 2000 neferden geçdi diýdim. Şuň içinde bir kep aýdylanda seň hakyňda, Jelal Karyň hakynda gymyldaman, damdyrmanjyk saňa eltýärler diýdim. Emma ol peji keseň tälibahaý gaýry huzuryň üstünden edilip duran zat bolsun. Aşagynda-da Mezze Henefiýe Gümmet ýazygly. Näçe aý bolupdyr şu töhmeti öz pejinde goýupdyr. Nä pyrym bolýar, şoň habary saňa şu wagtym ýetmäpdir diýdi. Meň habarym, meň aýdan kepim bir 2000 neferden eýräk bir däne jamatyň içinde eglemänjek saňa agyzym am kep gaçdymy ýere damdyrmanjak eltip beripdir, damdyrmanjak eltip beripdirler diýdi. Emma sen şoň içinde Medrese Henefiýe Gümmet diýip eten ýazgyly. Sen şoň içinde öz adamlaryňdan 12 müň neferde adam bar. Ne form bolýar, o şol urlan töhmeti de näçe aý bolupdyr. O şol hatda şol başdaki peýjaýy Wahhabi şinasynyň hakynda etejigine syrahaty meň adym getirip dur. Näce bolýar 12 müň neferiň adamyň içinden saňa baryp goýda tagsyr şu siziň hüjreňiziň adyna, biziň hüjrämiziň adyna şu forum hafeze oňa muňa şuňa meňzeş teleke teleke elfazlar aýdyp durlar, teleke teleke töhmetleri urup durlar tagsyr. Şu biziň adymyza, hüjrämiziň adyna gawde, şu kim-de bolsa şuň öwüne geçeýli. Öwüne geçip bilmese-de, inälekem günde-günaşa bara hem siziňkile gürrüň berip ýa, ile aýtmalymyş şu gürrüň şeýle-şeýle. Emma gynansak-da, bu mütäessifana siziň tarapyňyzdan bolugsyz. We men aýtdym, Taser, meň aklym, huşum kabul etmeýär ki, siziňki bolmasyn diýdim. We şu wagtda-da, şu wagtyň özünde-de şu wagt şu peýş düýnden bäri teleke filmleri goýup dur, teleke aheň, saz, Medine diýip içinde kelle ýalaňaç heleý. Näme banymyz etjek bolýarlar hi? Hä, biz şu form düşündik ki, şuny banymyz etjek bolýarlar ki, hä, şu peýj külden mala hem Henefi gümete repti ýok. Bir latlutyň elinde bi. Latlutyň elinde bolsa şu wada çenli näme işleýärsiňiz? Şuň öňüne geçmeýärsiňiz hi? Şu siziň musulman doganlarym öz eden kemçiligiňiz. Ondan sonra da musulman doganlarym boldy. Men hiç bir gürrüňim ýok, ýani bolsa kefimi öwürläp almaklyga mende gaýrat bar. Sen muhterem tagsyr öz şägirtleň bilen, ussatlaň bilen maslahat berseňiz meni çagyryň, ýogsa-da siz geliň. Meň şaýatlam bar, gata delillem bar, keşi peýj siz Omar kary, siziň mollaňyzyňky. Bolmaz ahym o. Gelip-de bir ýyl peýj iki-üç aý mundan ozal satan bolsun, häzir göçen şoň äkisi şeýle bolsun. Düýneňňin biziň öz şägirtlerimiz şolar bilen Malahym çet edende, äýni şu Omar Karyň öz şu pejindäki ekiz. He bir boljak zatmy gelip-de barha bir güruh bir-birine wagzar etsin, o-da şerigatyň tersine, Kuranyň tersine, aslen şo medresäň tersine bir zatlar barha jamada pahş etsin, o etene medrese Henefiýe gombet ýazsyn, onam şoň gabalynda şo medrese ekstremel kökezmeli, musulman dogan bu akla gelmeýän gürrüň. Mundan başga-da men inçeme delilim bar. Şu taýda musulman dogan, eger wagan siz, hormatly ussady muhterem ahun niknahat tagtyrlary, sabyt ediň maňa, ki şu mollaňyzyň eden işdi, hatda şul farsi gürrüň berýäniň özi kim ahym? Şu farsi gürrüň beripdir men hakynda, şo kim şo? Şu 199 biz şoň kimligini bilýäs. Siz eger şuny sabyt etseňiz, sözüň gysgasy. Ha, men öz kefimden öwrülip, ýamaşladan CD urup-da, Şu suratynda CD diýende Fezaý Mejazyň CD-ni gerekýär. Şu suratynda Fezaý Mejazyda men öz aýdan kefimi öwürip almaklyga elhamdülillahi wal minne mende şo gaýrat bar. Allah hemjemize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.